Şanly tenim münasibetli geçirilen ýarş gyzykly duguşlardan ibaret boldy. Türkmenistanyň işleýän daşary ýurtlaryň diplomatik wekilhanalarynyň, halkara guramalaryň toporlarynyň arasyndaky bäsleşikler çekileşli häsiýeti bilen tapawutlandy. Her bir duguşlyk toporlaryň ýeňşe bolan ihlassyny aýdyň görkezdi. Bayramçylyk şäherleriň öz boşy bedegine öwrilen ýarş ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgesiniň dawarlanýanyny äşgär etdi. Gyzykly ýarşlarda hoşnýetli gatnaşlara ıgrarly ýurdumyzyň ýörelgeleri aýdyň doýuldy. Bilen terbiýany we sporty ötürmek babatdaky milli siýasat nusoluk häsiýetliler. Bu siýasat halkymyzyň saglygyny berkitmäge, berkbedelli we ruhtaýdan sagdyny ýaş nesli ýetişdirmäge, olimpiýa hereketini köpçüliklerin we giňden ornaşdyrmaga gönükdirilendir. Ýa-da döwürde türkmen sportyna ul üstünliklerin gazanylmagy bir tarap döwletimiziň ýürüdýän açyk kaplar siýasatynyň, alınıp barlayan ýa-da işleriň we milli sporty ötürmäge ägirt ul üns berilýäniniň we jemgyýetimiziň ählumumy gollawynyň netijesidir. Sport bäsleşikleri dostlukly, hoşnýetli gatnaşyklaryň ötürilmegine ýardam edýär. Gyzykly häsiýeti bilen tapawutlanan sport bäsleşikleri bayramçylyk şäherlerine öz boşly öwşün berdi.